Salam hormatly watandaşlar! Şu gün 2024-nji ýylyň 17-nji awgust hepdäniň şenbe güni. Biz indiki gepleşigimize başlaýarys. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik oppozision platformasynyň kanallaryna. Şu gün meň bilen gepleşikde ine Muhammet aga gatnaşýar. Muhammet aga ýolda barýar. Salowmaleýkim Muhammet aga. Salamaleýkum Myrat aga, salam watandaşlar. Muhammet aga, eger gürlemeseňiz sesi ýaňky nemä goýsaňyz gowy bordy, ýaňky maşynyň sesi gelmez ýaly. Men häzir bir kiçjik maglumatlary bereýin-de, ýaňky biziň watandaşlarymyza. Biz näme hakda gürrüň ederis we şol döwlet boýunça bir kiçiräk maglumatlar berin, onsoň biz Muhammet aga bilen gepleşige başlarys. Hormatly watandaşlar, şu günki biziň gepleşigimiziň temasy Bangladeşdaky geçen rewolýusiýa we onuň sebäpleri we netijeleri. Geliň şo barada gürrüň etmäkäk, birnäçe materiallara seredeliň. Ine, watandaşlar, men size kartyň ýüzünde görkezeýin, şo nirde ýerleşýär Bangladeş. Üns berip serediň. Ine, şuňa Bangladeş diýilýär. Eger-de men ýa kiçi döwlet hökmünde görkezsem, ine Türkmenistan ine şu ýerde ýerleşýär. Aziýada bolsa Bangladeş ýerleşýär. Ine, serediň, üns beriň. Bu tarapy Hindistan, Bu tarapy Pakistan, ine Nepal bar, ine şu Bangladeşiň paýtagty Daka şäher. Ine şu ýerde birki bir hepdäň ýaňky öňünde, bir hepde öň şo ýerde bir rewolýusiýa bolup geçdi. Olam bir günde bolanok. Olam yzygider ýaňky protestler gurnalyp boldy. Geliň men şo barada size azajyk maglumat bereýin. Ine Ýurduň resmi ady Bangladeş Halk Respublikasy. Ilaty 171,7 million adam, 2020-nji ýylyň maglumatyna görä. Territoriýasy 148 460 kwadratny kilometri. Ilatyň gürlügi bir kilometrde 1120 adam bolan dünýäde iň köp ilatly ýurt. Derwiş ýurtlarynyň ýurtlardan başga. Ilat sany boýunça dünýäde sekinji orunda durýar. Paýtagtysy Dakka, Bangladeşiň resmi dili bolan bengali dili sanskrit dili bilen baglanyşykly we bengal ýazuwyny bilen bengal ýazuwy bilen ýazylýar. Unitar döwlet, Parlament respublikasy, ykdysadyýetçi Intelligence gullugynyň habaryna görä, ýurt demokratiýa görkezijisi boýunça gibrid režim hökmünde kesgitlenýär. Gibrid režim diýmek, arasynda demokratiýa bar, käbir ýerlerinde, käbir ýerinde diktatura, käbir ýerinde ýaňky awtoritar režim bar. Ýaňky gibrid diýilýär-de. Dünýäde ýaňky Protestleriň düýp sebäbi, pardon, dünýäde iň köp ilatly üçünji musulman ýurt bolan Bangladeşdaky ýagdaý soňky hepdelerde diýseň dartgyly, dartgynly bolmagyna gelýär. Iýul aýynda bidüzgünçilikler başlady, başlandan bäri 440 adamdan gowrak adam öldi. Protestiň düýp sebäbi 1971-nji ýylda Pakistanda garaşsyzlyk urşuna gatnaşyjylaryň maşgalalaryndan dalaşgärlere artykmaçlyk berýän döwlet gullugyna kabul etmek üçin hökümetiň kwota ulgamydy. Ýagny, 1971-nji ýylda ýaňky Pakistanda garaşsyzlyga gatnaşan adamlara hökümet kwota berýär. Döwlet gullugyna girmäne ýagny her hili mümkinçilikler berýär. Şol kwotaň ulgamyny ýatyrmak boýunça ýagny şuňkune şo has köp diýip pikir edýärler adamlar we şoňa garşy ýagny şol düzgüne garşy protestler boldy. Işsizligi ýokary ýurtda ýaşlar weteran kwotalary adalatsyz hasaplanýardylar, hasaplaýardylar. Protestler bilen baglanyşykly Bangladeşiň Ýokary kazyýeti ýigriminji iýulda weteran kwotalaryny 30 göterimden simwolik bäş göterime getirdi, azaltmak kararyna geldi, ýöne muňa garamazdan bu hüjügi köşeşdirmedi, protest hereketiniň ýolbaşçylary hökümetiň işinden aýrylmagyny islediler. Ýagny bütin sistemany çalyşmaly etdiler. Diňe şo kwotaň üstünden. Kwotaň kwota garşylykly protestleri ýaňky duruzman eger hökümet şony kabul edenem bolsa şonda-da protestler dowam edip şo hökümeti aýyrdylar. Bangladeşiň garaşsyzlygy üçin Şeýh Majibur Rahmanyň gyzynyň hakyky ady Hasina Wazed. Miras hökmünde muňa halk Şeýh Hasina diýip atlandyrýar. Şeýh Majibur Rahman Bangladeşe Bangladeş Bangladeşe garşylygy alyp beren adam, başda prezident, soň birinji ministr boldy, 1975-nji ýylda teraktyň esasynda öldürildi. Soň 1996-njy ýylda ýylyň martynda men häzir şol suratlaram size görkezeýin. Ine häzir Hasinany görkezeýin. Ine şu maşgala, aýal Şeýh Hasina diýilýär. 2008-nji ýyldan başlap, dokuzynjy ýyldan şu güne çenli Bangladeşiň birinji ministri boldy. Indi intek oňa gaýdyp geleris. 1996-njy ýylda Martina, martynda pardon, Şeýh Hasina geçirilen saýlawlary boýkot edip, ýagny utuldy saýlawlarda, şony boýkot edip, Halida Ziýany geçiş hökümeti hökümetini gurdurdy we geçirilen täze saýlawlarda uly ýeňiş gazandy. 1996-njy ýylda Şeýh Hasina birinji ministr edip saýlanyldy. Şeýh Hasina Bangladeş doly baş ýyllyk bäş ýyllyk möhletini ýerine ýetiren ilkinji premýer-ministr boldy. Onuň dolandyrýan döwründe Hindistan bilen gatnaşyklar gowulaşdy we Gang derýasynyň bölünmegi barada şertnama gol çekildi. Şeýh Hasinanyň döwründe ykdysady ösüş haýalaşdy we suw joşmalary ýurtda uly zyýan ýetirdi. 1999-njy ýylda Bangladeşiň Milli partiýasy Şeýh Hasinany işinden çekilmäge mejbur etmek üçin syýasy umumy iş taşlaýyş etdi. Ýöne ol möhletinden öň işden gitmekden düýbünden ýüz öwürdi. 2001-nji ýylda ýyldaky saýlawlarda taýynlyk dartgynly ýagdaýda dartgynlyk ýagdaýda geçirildi. Dartgynly ýagdaýda terrorçylyk hüjümlere ýüzden gowrak adam öldi. Saýlawlarda ýeňlişe sezewar bolandan soň Şeýh Sahina BNP guramasyny kezzaplykda aýyplady, emma premýer-ministrlik işinden çekildi. Diýmek, 96-dan 2001-e çenli premýer-ministr boldy. Şo wagtlary ýaňky şondan soň täze saýlawlar geçirildi. Täze saýlawlarda bolsa, täze saýlawlarda bolsa şoň partiýasy hem utuldy, özem birinji ministrlik wezipesinden ýaňky çekilmeli boldy. 2001-nji, 2004-nji ýylda Şeýh Şahinanyň Hasinanyň pardon, Daka, Dakka, Dakadada eden çykyşynda onuň janyna kast etmek synanyşygy edildi. Netijede 19 adam öldi we öde ownuk şikesler Pardon. 2004-nji ýylda Şeýh Hasinanyň Dakada eden çykyşynda onuň janyna kast etmek synanyşyk edildi. Netijede 19 adam öldi we özi-de ownuk şikesler aldy. Ol öz partiýasynyň terrorçylygy hüjüm gurna öz partiýasy şol terrorçylyk hüjümi gurnady diýip, ýaňky muny aýyplanmalary Hasina atdylar. Şeýh Hasina atdylar. Ýöne ony ol red etdi, boýun almady. 2007-nji ýyldaky saýlawlarda saýlawlardan öň harbylar tarapyndan girizilen adatdan daşary ýagdaý şertinde Hasina Wazed tussag edildi, ýöne 2008-nji ýylda iýun aýynda ýurtdan çykyp Amerika göçüp bildi. Soň 2008-nji ýylda ýene-de bir Bangladeşe gelip, 2009-njy ýylda saýlawlary utup, 2024-nji ýyla çenli Bangladeşiň birinji ministri boldy. Hä, men başga surat görkezäýdim muny, soňunda görkezäýerin. Bütindünýä bankynyň maglumatlaryna görä, 2009-njy ýyldan 2023-nji ýyla çenli ýurduň jemi içerki önümi dört esse artdy. 102 milliard dollardan 437 milliard dollara çenli galdy. Garyplyk derejesi 210-njy ýylda 31,5 göterimden 2022-nji ýylda 18,7 göterime çenli azaldy. Şeýle-de bolsa, 2020-nji, 2020-nji ýyllarda Bangladeşde Covid 19 pandemiýasy, ýokary inflýasiýa we ýaşaýyş bahasynyň düýpgöter ýokarlanmagyna getirdi. Ýurduň walýuta ätiýaçlyklary ep-esli azaldy we 2016-njy ýyldan bäri daşarky bergiler iki esse artdy. Oppozisiýa Seýh Hasinany awtoritar dolandyryş usuly üçin tankytlady we hökümetiň adam hukuklaryny bozmakda. syýasy garşydaşlary yzarlamak, metbugata basyş etmek ýaly hereketlerde aýyplady. 2022-nji ýylyň dekabrynda öň dekabryndan öň müňlerçe adam Şeýh Hasinanyň işinden aýrylmagyny talap edip, Dakka Dakka ýöriş etdiler. Protestleriň ikinji tapgyry 2023-nji ýylyň iýul aýynda iýul aýynyň ahyrynda başlady. 2024-nji ýylyň bäşinji awgustynda birinji ministr Şeýh Hasina işinden çäkli çekilýändigini habar berdi. Ol Hindistana gitdi we ol ýerde iňlis hökümetiniň syýasy iňlis häkimiýetinden syýasy gaçybatalga diledi. New York Times gazetiniň habaryna görä, ol protestleriň berk basylmagyna ahyryna çenli talap etdi. Ýagny, Soňky gününe çenli işlände protestler berk ýaňky basyş etmeli, atmaly, ýok etmeli protestantlar diýip ýaňky karar aldy we şol ýaňky nokatda durdy. Şol öz pikir nokadynda durdy. Geçen hepdäniň ahyrynda Nobel baýragynyň eýesi Muhammet Ýunus hökümetiň ýolbaşçysyny ýolbaşçysy edip bellenildi. We şondan soň wagtlaýyn hökümet döredi. Ine, men size şol Muhammet Ýunusy görkezeýin. Ine, hormatly watandaşlar, üns berip seretseňiz, ine, rewolýusiýa Bangladeşde. Şul birinji ministriň ýaňky oturýan ýeri, ýalňyşmasam. Ýaňky şul şeýh Hasina Hasinanyň rezidensiýasy şu. Ine gördüňizmi, kryşalarda hemme ýerde adamlar ýaňky protest edýärler. Ine şu ýaly ýaňky betbagtçylyklar boldy. 440 dan gowrak adam öldi şu ýaňky protestlerde. Ine, ine şul adam, ýaňky Muhammet Ýunus. Şu Parižde, ýaňky bu bolnisada ýatyrka, muňa jaň edip, şo ýerdäki adamlar, protest edýän adamlar çagyryp, şuny wagtlaýyn hökümediň ýolbaşçysy edip bellediler. Ine, şol adam häzir wagtlaýynça kabinet ministriň işgärlerini, kabinet ministriň ýolbaşçysyny hemmesini saýlap otyr. Şol saýlan adamlaram Häzirki günde täze saýlawlar geçirinçä ýurt dolandyrmaly. Ine, men gysgajyk maglumatlary aýtdym. Indi biz gepleşige geleli. Muhammet aga, meni eşidýäňizmi? Eşidýän, eşidýän brother. Ine, Muhammet aga, 2023-nji ýylyň soňunda başlap, arasynda ýatyp, ýene-de iýulyň soňunda başlap, ine, awgustyň bäşine premýer, birinji ministr, Bangladeşiň birinji ministri Şeýh Madin Hasinany gitmäge, işinden gitmäge, otstawka gitmäge mejbur etdi. Protestiň üsti. 44 adam öldi, ýöne bagyşlaň, Bangladeşde 171 million halk bar. Ine, mysal üçin, Türkmenistanda üç ýarym, dört million halk bolsa, näçe etse bolýar? On etse, ýigrimi etse, otuz etse, 35 etse halk köp Türkmenistanda. Ine, siziň pikiriňizçe, şol rewolýusiýa, ýagny çalyşma, bir sistemadan başga sistema geçmek, bir adamyň alyp barýan syýasatyny durduryp, başga bir adam täze saýlanyp gelip, täze syýasat ýöretmek, ýagny rewolýusiýa diýmek skaçok diýmek-dä, çalyşma. Şu çalyşmanyň esasy sebäpleri ine, ýagny biziň belleýşimiz ýaly, metbugatlaryň aýdyşy ýaly, Garaşsyzlyk alynmalarynda 1971-nji ýylda garaşsyzlyk Bangladeş alanda şol ýerde gahryman adamyň kwotalary bardy. Şo kwotalar olaryň garyndaşlaryna, olaryň ýaňky agtyklaryna çenli geçip başlap, şo kwotalary ulanýardy. Ine şoňa täze ýaşlar, institutda okaýan adamlar, studentler garşy çykyp, ýuwaşjadan protestler başladylar we şol Edil 15 güne galman bir birinji ministriň gitmegine ýaňky sezewar boldy şol şol hadysa. Muhammet aga, şu boýunça siziň pikiriňiz, siziň pikiriňizi aýtsaňyz, öz pikiriňizi. Göze Myrat aga, maňa şu Bangladeşiň gyzykly ýeri näme üçin türkmen hökmünde, türkmenistanly hökmünde bir towar adamlar ynamsyzlyk etýär ýurduň içindäki boljak üýtgeşiklere. Haçanam bir ýurduň içinde problema bolsa, hökümet nähili güýçli bolasyn, şo problema masştabny bolsa, hökümet şu meseläni çözmäge çemeleşmese, halkyň güýjüne, hereketine üns bermese ýa olary äsgermese, aha Bengladeşdäki ýanak zat bolýar, özem çalt bolýar. Bengladeşiň ýurduny dolandyryp oturan adamlar, şol aýal, ola tejribeli, öňden gelýän düýpli, kökli adamlar. Ýöne şola-da haçanam halka äsgermezçilik etseler, başyna geljek zat nähili aha görnüp otyr. Ýagny bir studentler diňe studentler hereket etdiler. Studentler köçä çykdy. Indi dogry, nädogry olaň islegleri men oň üstünde durup geçjekkä, sebäbi bir topar adam şony islänok. Halk talap etýär. Hökümet şoňa reaksiýa görkezmeli, çözmeli şony. Hökümet studentleň hereketini äsgermäni bula näme 170 million biz bir 5000 2000 adam köçä çykany bilen olary ýatyrmaly sesini çykartmaly dä diýip şolaň garşysyna gitdi. Näçe halkyň garşysyna gitseň halk beçer öjeşýär. Ýurduň içinde temboliýa korrupsiýada ösen halky äsgermedik üçin hökümetiň ýolbaşçylary ogurlyga baş guşan. Şol üçin bir problema başga problemalaň üstüni açýar. Şol üçin şu problema giňden ýaýrany üçin bütin halk gahary geldi studentleň öňe süren meselesine çözmek derek öz çagalaryny öldürýär. Ozan halk köpçülikleýin köçä çykyp başladylar. Ähä şu bir esasy moment. Ýagny halkyň gaharyny getirseň, oly islendik wagt hökümet ýolbaşçylaryny aýyr bilýärler. Ýogsa şola-da jydap gelýärler, korrupsiýany hem görýärler. Şo taýdaky bar problema bir günlük, iki günlük däl. Gürrüň ştada hökümet ýolbaşçylary halka äsgermedi. Bar problemany çözjek bolmadylar. Gaýtam inkar edip, halkyň öňünde güýçlenen durdular. Ä şular sebäp boldy. Şon ýaly güýçli döwlet, 175 million halky bar döwlet bir aýyň içinde hemme zat dargasyn. Ä men e, birinji aýtjak zadym şu Myrat aga, men häzir öýe geldim. Ozan oňa çenli sen neme et, ozan yzyndan indiki soraglary neme ederis. Men ýokary çykyp Bolýar. Men oňa çenli maglumatlary okaýyn. Ine Muhammet aga gaty dogry belläp geçdi. Türkmenistanda-da bir topar sebäpler bar. Çalyşmalar bolar ýaly. Ony rewolýusiýa diýiň, ýa Gurbangulyny jenaýatçyny tussag etmek diýiň, oň tapawudy ýok. Çalyşmalar. Biz hökman rewolýusiýa edip çalyşmaly däl. Biz ýöne baryp, ýa halk bolup Gurbangulyny tussag edip, ýaňky jenaýata çekip bilmeli. Sebäbi Gurbangulyň eden jenaýatlary 2006-njy ýyldan başlap, dekabr aýyndan başlap ummasyz. Oňa çenlem jenaýatlar etdi. Wise-premýer wagty, ministr wagty. O ýerde-de jenaýatlar köp. O ýerde-de bihepbeçilikler köp. Ýöne indi ýolbaşçy hökmünde bütin halka täsir etmek hökmünde bir topar ýaňky jynsparazlyk, korrupsiýa, ogurlyk, öldürmelik, adamlary gynap öldürip türmelerde şoň dogry görkezmesi boýunça etdiler şo zatlary. Şoň üçin biz ony jenaýata çekäýmeli. Ine bizde şu güne çenli hiç hili terroristik akt bolmady, hiç zat bolmady, ýöne şunuň Gurbangulyň alyp barýan jynsparazlyk syýasaty hökman şoňa getirer. Ine biz şoň öňüni almak üçin biz özümiz organizowanyna çykyp Gurbanguly Berdimuhamedowy jenaýata çekmeli. Ine şol Bangladeşdaky sebäpler bizde-de köp. Bizde korrupsionerler band topary hökümeti basyp alan band topary şu günki günde Türkmenistanyň baýlyklaryny ogurlaýar. Gurbanguly esasy ýagny bandit esasy baýlyklar şoňa barýar, galany daş töweregindäki. Daş töwerek daş töweregindäkiler eger-de aýdanyny etmese ýa band toparyna girip ogurlyk etmese olary basýar. Ynsaplyrak bolsa derrew basýar. Ine şu ýaly Türkmenistanda gözel iň dünýäde gowy döwlet bolan Türkmenistan döwletini, Türkmenistan hökümetini basyp alyp, Türkmenistan döwletinde zulumçylygy höküm sürdürdi Gurbanguly Berdimuhamedow. Biz Türkmenistan döwletimizi. hiç kime bermeli däl. Ne Putina, ne ýaňky Erdogana hiç kime. Biz özümiz eýeçilik etmeli. Biz bul watan biziňki däl, biziň ata-babalarymyzyň bize wagtlaýynça goýup giden mirasy. Biz muny ýaňky bul mirasy biz Gurbanguly ýa Putina ýa Erdogana berip bilmeris. Şonuň üçin Gurbanguly Berdimuhamedow hem jynsparazlyk etdi, hem ogurlyk, korrupsiýa, adam öldürmek türmelerde, Türkmenistan halkynyň azatlygyny doly ýatyrdy, hereket, azat hereketlerini ýatyrdy, metbugaty ýatyrdy, hemme zatlary ýatyrdy öz band topary bilen we biziň watanymyzy Putine satdy. Watan dönügi. Biziň watanymyzy indi Putin ýykyp barýar, şoňa diredi, Indi Erdogana satjak bolýar. Biziň baýlyklarymyzy, biziň watanymyzy, biziň hemme zatlarymyzy. Biz şu zulumdan dynmasak bizde alaç ýok. Muhammet aga hoş geldiňiz. Men bir kiçik wideo görkezeýin, ýaňky YouTube'da şol bolup geçen hadysalar boýunça ýene bir gezek, onsoň gepleşige ýene-de gaýdyp geleris. Bolýarmy? Шейх Хасина покинула пост и улетела из страны в Индию на военном вертолете. Спасаться бегством ей пришлось из-за новой волны протеста со стороны оппозиционно настроенной молодежи. О том, как и почему, почему шейх Хасина оставила правительство, которое возглавляла на протяжении 15 лет, в материале Василия Кучушева. Улицы столицы Бангладеш Дакки заполнены ликующими толпами молодых людей. Студенты и активисты оппозиционных партий с начала июля, воюющие с властями, празднуют победу. Премьер-министр республики Шейх Хасина оставила пост и сбежала в Индию. На кадрах, которые публикует бангладешский телеканал Дэш, один из этапов побега шейх Хасины из страны. Прилетев в соседнюю Индию, бывшая премьер-министр Бангладеш в сопровождении охраны пересаживается из военного вертолета во внедорожник и уезжает в неизвестном направлении. По сообщениям еще одного местного телеканала News 18, далее Хасина собирается отправиться в Лондон. Сейчас страна переживает период революции. Я пригласил всех лидеров политических партий. Они приехали сюда, и у нас состоялась хорошая дискуссия. Здесь мы решили сформировать временное правительство, через которое и будет осуществляться все управление страной. По данным Ine men bir kommentariý edeýin türkmen dilinde. Ýaňky kadrlarda siz gördüňiz wertolýota münüp gaçyp gidýär Indiýa ýaňky Şeýh Hasina. Muň kakasy Bangladeşe azatlyk alyp beren adam. Gaty belli bir adam. Ine şol şonuň gyzy Şeýh Hasina protestleriň esasynda gaçyp gidýär. Ine woýennylar, ýaňky studentler, aktiwistler, bir topar partiýalaryň aktiwistleri, diňe bir partiýa däl, bir topar partiýanyň aktiwistleri studentler bilen protestler edip, ine ýaňky Şeýh Hasinany gider ýaly etdiler ýurtdan. Indi ýaňky oboronanyň ýolbaşçysy, ýagny harby gullugyň ýolbaşçysy çykyp, hemme oppozision güýçleri ýurda salmaly etdi we şol ýerde oturyp, ýaňky garşydaş bolup oturyp gürleşdi. Parahatly meseläni çözmek üçin. Местных СМИ Шейх Хасина собиралась опубликовать перед отъездом обращение к народу, но когда протестующие подобрались уже слишком близко и начали громить правительственные кварталы, ей пришлось бросить все и бежать из страны. Üns beriň, Şeýh Hasina halka ýüzlenjek boldy, ýöne protestantlar, ýagny protest edýän adamlar, aktiwistler Eýýäm hökümediň rezidensiýalaryna, kabinet ministr diýdi, ministrlikler gelip ýakyp, döwüp başlansoň, bildi şoň rezidensiýasyna-da gelerler, şonam alarlar, gaçyp gidýär. Накануне, после короткого затишья улицы Дакки и других городов Бангладеш вновь заполнили толпы Üns beriň, aýal maşgala-da bar, erkeklerem bar, hemmesem bar. Протестующих, в основном студентов, добивающихся отставки членов правительства и отмены его последних решений. Противостоят им правительственные активисты, отряды полицейских и военных, которые, по словам очевидцев, применяют не только резиновые пули, но и боевое огнестрельное оружие. Ine şul protestantlara garşy ýaňky aktiwistlere garşy proteste çykan adamlara garşy hökümediň harby gulluklary hem. rezin oklary hem-de hakyky oklary ulanyp 440 adamy öldürdiler. Счет жертв этой новой эскалации конфликта в республике уже идет на сотни. Пять тел предстали передо мной. Мальчики были убиты выстрелами в голову, языки у них были вырваны изо рта. Я не могла даже подумать, что мне придется увидеть войну в моей стране, среди моего народа. Один за другим приходят тела. Что мы будем делать? Мы все молимся. Массовые протесты в Бангладеш, в которых с начала июля погибли более 300 человек, начались из-за восстановления правительством системы квот, которая должна действовать при устройстве на работу на государственные должности. Согласно ней, 56% вакансий отведены под особую группу льготников, участников войны за независимость от Пакистана, окончившейся еще в начале 70-х годов прошлого столетия. তো বাংলাদেশের বর্তমান পরিস্থিতি যদি আমরা দেখি Если посмотреть на текущую ситуацию в Бангладеш, то дети борцов за свободу слишком стары для этой работы. Я не думаю, что внуки борцов за свободу должны получать квоту на работу, поскольку одно поколение уже получило такой шанс. Şul oglan näme diýýär? 1971-nji ýylda Pakistandan garaşsyzlygy gazanan Bangladeşiň ýaňky aktiwistleri bir topar adamlar, gahrymanlar. Indi şolaryň çagalary şo kwotalary ýaňky hökümet tarapyndan iş kwota, işe girmek kwotasyny we başga ýaňky mümkinçilikleri ulandylar. Şolaryň çagalary ulandylar, indi agtyklary ulanýar. Biz yrza däl. Sebäbi ol adamlar ölüp gitdi, indi olaryň agtyklary ulanmaly däl şo kwotany diýip, ýaňky şol awantažy ulanmaly däl diýip şoňa şoň esasynda bolan protest. Ощутив всю силу народного гнева, Верховный суд Бангладеш пересмотрел систему квот. Согласно новому решению властей, дети и внуки ветеранов могут претендовать только на 5% должностей. Еще 2% должны быть распределены среди этнических меньшинств. После этого на улицах стало заметно тише, пока накануне лидеры оппозиционных студенческих движений не объявили о новой волне протестов под названием «Акция несотрудничества», главной целью которой было добиться отставки премьер-министра Шейх Хасины. Ine serediň, soň ýokary kazyýet karar çykarýar, ýaňky 35 prosent däl-de 5 prosente getirmeli we 2 prosent ýaňky etniçeskiý menşinstwo diýýär-de, kiçi milletler, kiçi halklar üçin 2 prosent kwotany bermeli diýip. Şol şonam şol sebäp ýaňky kazyýetiň çözgüdi bir topar adamlary gowşadýar, olar gidýär protestden, ýöne oppozision güýçler üýşüp biz şol hökümet otstawka gitmese başlamaly, dowam etmeli diýip karar alýarlar-da bir hepdeden soň ýene başlaýarlar ýaňky protestlere. Еще недавно, благодаря правительству и Верховному суду, протест находился в завершающей стадии. Но даже после этого, если у протестующих остались вопросы и требования, наш премьер-министр говорила, что ее дверь открыта. Она сказала, что примет любое рациональное требование. Я думаю, протестующие должны успокоиться и сесть за стол переговоров. Теперь, как заявляют местные оппозиционеры, Ine, Şeýh Hasina şeýle bir çykyş edýär, eger-de siziň oppozision güýçler aýdýar, eger-de siziň bir gowy maslahatyňyz bolsa ýa gowy pikiriňiz bolsa şu mesele boýunça men taýar, gapym açyk, gürleşeris zat diýse-de, olar, ýaňky oppozisiýa, siz hökman gitmeli, siz köpden bäri ýurdy dolandyrýaňyz, siz gitmeli, işden çykmaly, siziň kabinet ministriňiz gitmeli diýip Şonda-da protestler dowam etdiler. Оппозиционеры, если переговоры и будут, то точно не с Шейх Хасиной. Протестующие добились своего, и сегодня днем она официально подала в отставку. Впервые Хасина Вазед, которую чаще зовут по наследственному титулу и личному имени Шейх Хасина, заняла пост премьера еще в 1996-м. И это было не случайно. Она дочь отца бангладешской независимости, первого президента и премьер-министра страны шейха Муджибура Рахмана. Позднее в карьере Хасины будут и обвинения в коррупции, Muhammet aga, ine şuňa çenli biz bes edýäs, indi gepleşigimizi dowam edeli. Ýaňyja biz görkezdik nähili köçelerde protestler boldy, nähili Şeýh Hasina reaksiýa berdi, oppozisiýa näme etdi we oppozisiýanyň gowy organizowan hereket, guramaçylykly hereketiniň esasynda ine birinji ministr işinden gitmeli boldy we ýurdy taşlap gitmeli boldy. Ine, şeýle bir sorag berjek bolýan Muhammet aga. Türkmenistanda bir topar sebäpler bar. Gurbanguly Berdimuhamedowy tussag etmek üçin ýa rewolýusiýa geçirip şul diktator sistemany, tohumlyk sistemany aýyrmak üçin ýa-da şulara gowulyk bilen aýdyp wagt berip ine şu wagta çenli gitmeseňiz biz sizi tutup alýas we täzeden jenaýata sizi çekeris diýip ýaňky aýtmak üçin bir topar sebäpler bar. Ine şo sebäpleriň her birisi, ýagny Türkmenistanda bolýan sebäpleriň, ýaňky iş ýok, hökümet tarapyndan hökümetde korrupsiýa doly, baran ýeriňde pul diýýärler, hiç hili azatlyk ýok, welaýatdan welaýata geçip bolanok, şuňa meňzeş bir topar uly sebäpler bar. Türkmenistanyň galmagy üçin hemme halk geregi ýok. Bäş-on müň adam bilen Türkmenistan düzelip gidýär. Näme üçin Türkmenistanda şu hadysa şu güne çenli bolmady? Näme pikir edýäňiz? Myrat aga, men ýaňky başlan halka aýtjak zadym bar. Hiç wagt naumyt bolmaň. Siz hereket etseňiz hiç bir güýç şo öňünde durup biljegi ýokdur. Şunam dünýäň ýüzündäki hemme üýtgeşikle, syýasy üýtgeşikle, rewolýusiýaly, halkyň hereketi zady şuny subut eden. Taryh şuny subut eden zady. Şoňa hiç somnewasiýa etmäň. Hökümetde-de näçe halkyň isleginiň garşysyna žostki bolsalar, gaty jogap berseler, şonça-da çalt hökümetden gitýändirler. Özlerem ýaman halkyň ýirgenjine sezawar bolup, katastrof bilen gutarýandyrlar. Şolaň çagalaryna çenli halk gyrýandyr. We şola-da näçe halkyň garşyna hökümet dursa, ýurduň içinde-de bulaşyklyk şonça-da köpelýändir. Şol üçin eger Türkmenistanda parahatçylygy halk isleýän bolsa, hökümet isleýän bolsa, halkyň islegini kanaatlandyrmaga hökümet ýolbaşçylygy oňarmaly. Halkyň hereketiniň garşysyna gitmeli däl. Biziň aktiwistlerimiz Türkiýeden ogurlap alyp gitdim diýip begenip oturma. Näçe adam alyp gitseňiz, şonça-da halkyň gazabyna mynasypdyrsyňyz. Halkyň içinde durýandyr. Ýaňy goýan sýužetleňde başynda studentler bir zat bilen başlaýar, soň başga zada öwrülip gidýär. Sebäbi haçanam halk hereket edip başlanda her kim öz çeken jezasyny göz öňüne getirip mitinglere gatnaşýar. Her adam öz nardaçylygyny aýdyp başlaýar. Şonuň üçin hem bir zatdan başlaýar, başga zatlar bilen gutarýar. Sebäbi başga narda adamlar-da şoňa goşulyşyp başlaýarlar. Biziň ýurdumyzda indi Bengladeş bir uly ýurt, olaň hökümet ýolbaşçylaram syýasatçylar, öň işläp ýören şu ýaňky aýalyňa tohmy otec Bengladeş diýýärler, nezawismost diýip, ýadygärlikleri zatlary gurlan, bir topar zadam eden ýurt üçin. Ol ýöne däl, oňar ýöne Bir gafyl bolan zady näme? Ýurtda korrupsiýa köpelýär. Şu özüne ynam edeni üçin. Ynam edýär aşakdan halkyň meselesinden habary ýok. Gazet žurnatlar kim garşy bir zat aýtsa şolary aýyrjak bolýar. Halkyň içinde nardaçylyk şonça köpelýär. Näçe halkyň içinde nardaçylyk köpelse, metbugat azatlygy çäklendirip başlasaň, halkyň islegine ok bilen jogap berseň, gaçmalam bolýaň onsoň. Biziň ýurdumyzda bolsa durşuna hemme zat başgaça. Durşuna hemme zat başgaça. Ýagny her bir çagadan sonra şulaň jenaýatkärligini bilýärler. Şulaň ogurlaýanlygyny bilýärler. Şula ýurduň bähbidine hiç zat etmeýänligini bilýärler. Ýurduň içinde durşuna problema. Çagalaryny armiýa watan gora diýip berýärler, olaň ölüsini ýa maýyp edip getirýärler, ýa aňyrda aç-duz saklaýarlar. Garaz bir gulçulyga öwürýär. Çagalary mekdeplerde horlaýarlar, olar dogry okap bilenak. Mugallymlar öz işläni üçin hak almany gaýtam ol çagalardan pul almaly bolýarlar. Durşuna problema. Ýurduň içindäki adamlar öz ýurdunyň içinde arkaýyn gezip bilenaklar. O şäherden o şähere gitmek problema. Halk öz ýurt şoňky, ýer şoňky eken zadyny özi alyp bilenak. Durşuna problema. Şol üçin biziň ýurdumyzda eger şun ýaly hereketler başlansa, oň soňy nähili boljagyny Hudaýam bilenak. Şo sebäpden Berdimuhamet dagy gorkdum. Halkyň gazabyna duçar boljak bolmaň. Ähä, siziň wagtyňyz bir hepde. Halkam aýaga galjagy gürrüňsiz. Sebäbi islendik ýurtda halka dawit ediberseň, şonça-da halk güýçli hereket edip başlaýar. Biziň ýurdumyzda-da bolar. Biziň ýurdumyzda şu wagt biz näçe wagtlap işledik üstünde. Çykyş etdiler aktiwistler, gahrymançylykly hereket etdiler. Halka bir zat aýtdylar. Biziň hemmämiziň betbagtlygymyz diňe bir maşgala ýurdy talaýar, beýik kesekilere ýurdumyzy talap berýär. Şol üçin biziň hemme kynçylygymyz şu gün çekýän jezamyz, betbagtçylygymyz diňe şu maşgaladan. Şu gün şo zady biz hemme halka ýetirdik. Şu meseläni gaçyp çözüp bilmeýär hiç kim. Sen ýurduň içinde biznes eden kişi bol, ertir gün hökümet gyssansa eliňden puluňy alýar, seni türmä basýar. Daşary ýurda gidip işlän bir maşgala agzam gidip işlär meni saklar diýse otadäki problemalary ýene görüp otyr. Hiç hili şu meseleden gaçyp bolmaýar. Halk şoňa indi göz ýetirdiler. Şo sebäpden hem Ýurdumyzyň içindäki syýasy üýtgeşikler biziňki ýaman çalt bolar, halk çalt aýaga galar. Ýöne şunuň bir başlangyjy gerek. Olam biziň oglanlarymyz, aktiwistlerimiziň agzybir hereket etmegi, meseleleri yzygiderli aýdyp bilmekleri, situasiýa döretmeklikleri hökümet ýurt dolandyryp bilmeýänini hemme kişä görkezer ýaly, ýaňy pasport meselesi boýunça Türkiýede konsullygyň öňüne baranda konsullykda aý olar urup, ýenjip, basyp, eje kakasyna azar berip görenlerinde halk eýýäm bildiler. Bir kiçi meseläni hökümet näme güýç bilen, zor bilen jogap berjek bolýar. Gahar bilen jogap berjek bolýar. Şuň ýaly situasiýalary näçe köpeler hem özi. Indi halk geplemäni oňarýarlar, indi köçä çykmany oňarýarlar, özüniň haklygyny bilýärler, indi ýeke däligini bilýärler, daşary ýurtly aktiwistleriň şolary goldap biljeklerini bilýärler. Şol üçin biziň halkymyz hem ir-güýç ýakynlykda şu meselä başlarlar. Şol üçin diňe şoňa ýetmeýän zat, ýaňy Bengladeşde-de biz hemmämizde tejribe bar, gahar-gazaply, yzygiderli hereket etmäni oňarmaly. Agzybir bolmaly. Şu taýdaky studentleriň hemmesi biri bilen doganam dä, bir partiýanyň içindäki-de dä, ýöne bir maksatlary bar. Hawa, şu mesele biziň hemmämize päsgelçilik. Şol üçin geleýliň, şu meseläni çözeýliň. Bi esasy tejribeleriň biri. Her bir hereketde üstünlik gazanjak bolsaň, hemme güýjüň bilen yzygiderli, agzybir bolup hereket etmäni oňarmaly. Dogry, dogry belläp geçdiň. Onsoň ýene geçer. Ýene iki sany esasy tejribesi bar, onam soň aýdaryn men. Bolýar. Ine, gowy belläp geçdiňiz, agzybir hereket, bile hereket. Ýagny birleşmek diýmek, ýaňky DWT girmeli ýa biz başga bir gurama girmeli, ine çykyş edip ýörse, Muhammet aga koordinasion sentr, biz DWT halk hereketi çykyş edip ýörse, Ine, Erkin TV radio bizi goşulyp çykyş edýär, bile, käwagt aýry, ýöne bir ugurda barýas. Ine, şul ugur birleşigi. Ine, şul bir zuluma garşy bile göreş, ine, şol ýerde birleşmeli. Şonuň üçin başga döwletlerde-de, bizde-de biz bir edara girip, birleşip, agzybir, ýaňky bir setirde durup, ýa bir stroýda ýöräp, robotlar ýaly göreşip bilmez, o mümkin däl, ony garyşmalam däl halk. Şonuň üçin her wagt halkyň bir bölegi galýandyr. 5000, 10 müň adam, 15 müň adam ýeterlik şol. Halkyň içinde aktiw, aktiw, motor, halkyň dwigateli, halkyň pikirini alyp barýan öňe, halk şolaryň pikirlerine ynanýan, ine şol adamlar öňe galyp, gahryman bolup şu zatlary edýärler. Bütin dünýäde şolar ýaly. We galanlar halk. Olar çykmasa-da şul edilýän hereketlere garşy däl bolany üçin şoňa garşy çykman içinde golýar ýa barman golýar ýa ýerinde golýar umuman şolar ýaňky garşylyk görkezenoklar şul on on bäş müň adamyň edýän hereketlerine we goýan maksatlaryna garşy bolanoklar diýmek golýarlar. Ine şu ýaly ýaňky çalyşmalar bolýar. Türkmenistanda-da gaty dogry belläp geçdiňiz. Imsim-imsim bir gezekde galar bir günde gutarar hemme zat. Sebäbi režim şeýle bir gowşak, şeýle bir diregi ýok, bar diregi Putindi, olam ýykylýar, içinde direk ýok. Muňa şu režimiň bir direg bir ideologik tarapyndan direg ýa fiziki tarapyndan direg ýa-da mysal üçin ukyply adamlar ýok şular şulara direk bolup şulary goldar ýaly. Diňe özleri. Öz özleri şu güne eltdiler, şu güne ýaňky ýetdiler. Hiç kim olara myşat etmedi, hiç kim ýaňky päsgel bermedi, özleri ýetdiler şu güne. Şonuň üçin indi şul oturan nokatlaryny düzedip bilmeýärler. Bular gidäýmeli. Islendik wariantda şular gitmeli. Ýa gaçyp gitmeli, ýa-da jenaýata çekilmeli, ýa köçede zorlap öldürilmeli, ýa-da özünden bilip ýitirim bolmaly. Ýöne gidäýmeli. Başga alaç ýok. Muhammet aga, indi Ikinji zat berseň şu meselede. Aýdyň. Ha. We ikinji zat men e, Türkmenistanyň e, neme e, siloviklerine, ýagny woýennilerine, onsoň polisiýa, e, MWD-iň işgärlerine aýtjak bolýan. Gözle, bunuň esasy borjy bir ýurduň içinde ýurtda parahatçylygy saklamaklyk. Halk herekete galanda, hawa indi ola borçly prezidentiň öňünde bir topar zatlar etmeli bolýar. Ýöne gözle Bengladeşde nätdi? Halk aýaga galdy. Bir topar adam 500 adama çenli öldürdiler. Eýýäm woýenniler gördüler. Polisiýa nädogry güýji aýyrlanýar. Woýenniler geldi-de dur, biziň esasy borjumyz ýurdy goramak, parahatçylygy üpjün etmek, şol üçin biz size rugsat bermeýäk indem beýläk adamlary gyrmaga diýdi. Premýer-ministre-de 45 minut wagt berdiler. Sen ýurduň bähbidini isleýäňmi? Hawa. Onda gümüňi çek ştadan, 45 minutyň içinde çyk diýip çykardylar. Hemme zady öz üstüne aldy. parahatçylygy halky çagyrdy, hemme oppozision toparlary çagyrdy. Hatda studentleri guramalaram ýok. Şu öňe çykan, öňe çykan aktiwistlerini çagyrdy, hemmesini oturtdy. Häleke biz ony aýyrdyk, indi ýurduň syýasy ykbalyny özüňiz gepleşiň, özüňiz çözüň diýdiler. Gözde iň Parahat ýagdaýda. Parahat ýagdaýda çözüň. Hawa, gözde. Indi indi ýurduň içinde buddistler bar, bir topar başga dine uýýanlar bar. Bangladeşiň içinde ol 175 million naseleniýesi. Halk näme etdi? Studentler näme etdiler? Özleri baryp Buddistleriň metjitlerini özleri goradylar. Birden şoňa dopulyp, bir topar adam haýyrlanmasyn diýip, gije-gündiz şo tada şolara garawul boldular. Musulmanlar başga dindar adamlara çozup, biziň ýurdumyzy bulaşdyramasynlar bir topar erbet niýetli adamlar ogurlyk etmesinler diýip, uly gosudarstwennyý wažnyý uly magazinler zatlary özleri goradylar. Biziň hem Ýurdumyz halkymyz şunýalak hereket bolanda hökmän şony etmelidir. Şu-da ýurduň bähbidi üçin ýurtda parahatçylyk bolar ýaly. Berdimuhamet özi indi netije çykarmaly şundan. Halkyň garşysyna durup bilmeýär. Indi döwrem o däl, indi halkam o däl, indi biziň aktiwistlerimiz aýaga galdyly, halk eýýäm bilýär günäň Nirdeliginde, şolaň betbagtçylygynda, şol üçin bula indi durup bilmeýär. Eger şular öz çagalaryny saklajak bolsalar, şu günki gün gitmeli, şu günki gün gitmeli. Şuny berk ýatlarynda saklasyn şolar. Ýogsa katastrof bilen gutarar. Şolaň tohum tijini dargadarlar. Ähä men şuny gowulyk bilen şolara duýdurýan. Halky men urup, ýenjip, gorkuzyp, Farhady, Merdan Muhammedowy, ýene beýleki aktiwistleri, student oglanymyzy Orsýetden ogurlap getirip, Juma Sapary türmä salanyňyz bilen siz halkyň hereketiniň öňüne geçip bileňzok. Siz meseläni çözüp bileňzok. Siz gaýtam beter halkyň gazabyna doçar bolýan. Şony berk ýatlarynda saklasynlar. Dogry aýdýaňyz Muhammet aga, menem goşulýan aýdanlaryňyza. Şu harby gullukdaky işleýän adamlar, ministrden başlap, redawoýlara çenli, hukuk goraýan guramalardaky, prokuratura we beýleki işgärler, siz parahatlyk edip, parahatlygy goraýas diýip, zulumy gorap, Türkmenistanda çalyşmaly isleýän adamlary tutup, urup, öldürip, hemme zat edip ýörsüňiz. Bularyň ýaňky yzlary bardyr. Gyssanmaň. Ýöne şu günki günde şul Gurbanguly Berdimuhamedowyň alyp barýan syýasaty jynsparazlyk. Hökman graždan urşuna getirýär. Hökman bir zada eltýär şul. Şul ýurdy dolandyryp bilenok. Muň aklam işlänok. Ralli edip neme maşyn sürüp ýör, adamlar ölüp durka. Ahyrdan biriniň biriniň ýaňky nerwisyna ýetýär. Böküp durup özüni ýakar, özüni öldürer, bir zadyň üstüne barýas biz. Şoň üçin aklyňyz bolsa. Özüňiz hakyky hünärment bolsaňyz, hakyky ildeş bolsaňyz, hakyky bir adam bolsaňyz, siz gollamaly däl. Gollamaly däl Gurbanguly Berdimuhamedowy. Şu zulumy gollamaly däl. Türkmenistanyň çalyşmalaryna sizem ýaňky goşandyňyzy goşmaly. Başga alaç ýok. Biz parahatlygyň üsti bilen şony edip bilýäs. Adam sanyny ýitirmän, hemmämiz agzybir bolup, türkmenler öňem agzybir, agzybirje edip bilýän şu zatlary. Şonuň üçin, aý, sen näme daşarda gülýäň, eýdýäň, beýdýäň diýip aýdýaňyz, gaty çalt ýagdaýda içinde galar, görersiňiz siz. Şonuň üçin indi bir wagt geldi, pikirleniň, adamlar. Hemmäňiz pikirleniň. Siz hemmäňiz raýat, Türkmenistanyň raýaty. Biz ýaly. Üýtgeşik ýeriňiz ýok. Şonuň üçin hemmämiz jogapkärçiligimiz bar döwletimiziň öňünde. Biziň Watanymyzyň öňünde. Ol iki sany kezzap Serdar bilen Gurbanguly Berdimuhamedow olaryň jogapkärçiligi hem ýok. Alanogam. Bir topar adam ölüp ýör Türkiýede, Rossiýada, Ukrainada jogapkärçilik alanogam. Hiç zat etmedi. Gaýtyp olar basýar, urýar, Türkmenistana eltip öldürýär. Gaýtyp tersine hereket edýär. Şoň üçin zulumy goldamaň, bikanunçylygy goldamaň. Haýyşt. Şoň soň düşünersiňiz oň netijelerine. Haçanda çalyşmalar bolup geçer-ä, bir-birden sizi tutarlar bolmasa. Biz size garantiýa berýäs. Ýaňky eger-de öz goşandyňyzy goşsaňyz, ötünç sorasaňyz hemme zat bagyşlanar. Şoň üçin halkyň islegine goşulyň, halkyň azatlygyna goşulyň. Halkyň garaşsyzlygyna goşulyň. Bize garaşsyzlyk gerek. Hiç kime garaşly bolmaly däl. Nyýazowyň guly boldular şular, medal alyp zat edip watanymyzy satyp. Indi Erdoganyň guly boljak bolýarlar. It podarka berip, don podarka berip baryp aşagyna syrtyna ýykylyp olar ýaly zat türkmen etmeli däl. Bu masgaraçylyk. Muhammet aga, indi sorag bar şular ýaly Türkmenistanda studentler bar. Köp ýerlerde şul hereketler studentler başlaýar. Ýaşlar başlaýar. Sebäbi şolaryň geljegi. Şolar öz geljegini ýitirip barýar. Sebäbi şul häzir şolar ýitirse, onda olaryň geljegi bolmaýar. Olar samoralizasiýa, ýagny mümkinçilikleri bolmaýar. Şo biriniň guly bolup işlemeli ýa kriminal etmeli ýa daşy ýurda gitmeli. Başga alaç ýok. Türkmenistanda studentler Näme hereket edenok? Näme pikir edýäňiz? Näme ýetenok şoňa? Näme şolara düşündirmeli ýa näme şolara ýa gözleri nämä açmaly? Şular hereket edip öz geljegine ýaňky geljegine geljegini ýakynlaşdyrar ýaly. Sebäbi Häzir eger-de biz hereketlere başlasak, biz etsek, iň awantaž aljak adamlar şu hereketlerden, iň peýda aljak adamlar häzirki ýaşlar, 18, 30 ýaşlar. Bize indi näme, bir bäş-on ýyl ömrümiz galdy. Biz çalyşsa ine bäş-on ýyljyk ýaşarys. Bular çalşylsa, ýaňky döwlet sistemasy çalşylsa, demokrat sistema gelse, bular bütin ömrüni ýaşarlar. Bütin ömri geljekde. Näme üçin şul biziň studentlerimiz şu zatlar göz öňünde tutanok, näme ýetenok şolara. Gözle Myrat aga, şu Bengladeşdäki bolan waka bar-a, dünýäde hiç bir alym, syýasatçy şu zat bolar diýip, hiç bir döwletiň ýolbaşçylary, speslužbalary şuny öňünden görüp bilmediler, hiç haýsy. Bende. Şol üçin biziň halkymyzam şeýle. Muny öňünden hiç kim aýdyp bolmaýar. Sebäbi, sebäbi ýok halkyň galmaýanyna. Birje sebäp bar. Gorky şu hakynda oýlanşanak. Ikinji bir iskra ýok adamda galar ýaly. Bir sebäp ýok galar. Şu şu zatlar hemme ýerde bolmaly şu zat bolar ýaly. Biziň ýurdumyzda hiç bir sebäp ýok şu Berdimuhametli hökümetiň içinde oturmaga. Hiç hili sebäp ýok. Sen edýän işleri nähak, bikanun, jenaýatkar, ogry. Adalatsyz. Özi ekrana çykanlarynda halky razdražat etýän iň ýakyn adamlary şu iň esasy duşmanlary şolar. Ýöne näme üçin ýok? Bu zat bir towar faktorlar, gysgaça bu bir hiç bir zat däl. Şol üçin bir iskra gerek. Biziň halkymyz köçä çykmana müň sany priçina bar, müň sany. Şuň bir eden işi dogry diýip biri obýasneniýe berip biljek ýok. Şol üçin biz bu gapdalyndan geleýli. Gözle. Indi men aýtjak bolýanym, daşary ýurtdaky oglanlar bar biziň, Amerikada indi şu wagtlam. Polşa geldiler, köp Ýewropa gelip işläp ýörler. Hemmesi bir zada göz ýetirýär. Şu ýurdy ogurlar dolandyryp otyr. Şol adamlar otursa, şulaň şo taýda orny ýok. Näme üçin şeý diýip pikir etmeli? Biz hä biziň propaganda gürrüň aç halkyň içinde pikir etdirmeli zadymyz şu. Näme üçin biz öz ýurdumyzdan bir towar ogurlyk üçin gaçyp gezmeli? Indi şu daşary ýurtda dünýäniň halky belli bir derejede bagta ýetirip bilen, gowy durmuş bilen üpjün edip bilen döwletlerde ýaşap ýörenler şo ýurdy üýtgedip bilýärler. Şonuň üçin Amerikadaky ýaşaýan oglanlarymyz, Kanadadaky, Ýewropadaky işläp, okap, bilim alyp ýören oglanlarymyz bilsin, şo ýurduň ykbalynyň, ösüşiniň belli bir borjy şulaň üstüne düşýär. Şula baryp şu ýurdy üýtgetmeli. Şol üçin hem syýasy hereketlerde şola aktiw gatnaşmalygyny men isleýän. Gözde Bengladeşde-de ýurdy indi üýtgetmek üçin kimi çagyrdylar? Hä Ýewropada ýaşap ýören Nobelskiý premiýany alan alym adamy gel häleke wagtlaýynça döwletiň ýolbaşçysy bol, Ýurdumyz ösdür, seň tejribaň bar, ösen döwletlerde ýaşap ýöň, şo tadäkilerden öwrendiň, gel biziň hem ýurdumyzy düzelt diýip otyrlar. Şol üçin Ýewropadäki, Amerikadaky ýaşaýan türkmenistanlylara men aýtjak bolýan. Şu ýurduň ykbaly belli bir derejede siziň hereketiňize, siziň şu okap ýaşap ýurtlaryňyzyň syýasatyny öwrenmekde, şu taýynyň gurluşyny, ykdysady gurluşyny, syýasy gurluşyny, jemgyýetçilikde halkyň hereketini öwrenmeklik biziň borjumyzdyr. Şuny berk ýadyňyzda saklaň, şu ýurdy üýtgetjek bolsak, ähä siz hökmän şoň bir esasy bölegi bolup durarsyňyz. Siz şu ýurdy üýtgedip bilersiňiz. Indi Myrat aga, serediň, gözle, Türkmenistanda halk hemme tarapdan kösenýär. Hemme tarapdan. Şuňa hiç hili neme ýok. Ýaňy ýakynlykda Azatlyk radiosynda habar berdi. Bir sany aýal maşgala Çärjewden çagasy inwalid, Şony döwletiň harjy bilen, döwletiň puly bilen leçit edip bilenok. Şoňa pul gerek bolany üçin näçe çykdajy edip Orsýetiň wizasyny alýar. Samolýota bilet alýar. Aeroporta baranda bir haramzadaň biri geçirenok. Barýar tualetiň içine girýär-de damarlaryny kesýär. Onsoň muny alyp gitýärler, soň onsoň psihbolnoý diýip psihbolnisada ýatyrýarlar. Gözde bir adam indi gözde öz durmuşyny üýtgetmek üçin görýär. Kim geçinmeýär? Barýar öz damaryny. Şu şuny ýaly adamlaryň sany köp. Indi şular şu damaryny kesmäni prezidentski dworesiň öňüne baryp şo zady etse hem halkyny azat edip bilýär. Hem özi gahryman bolup bilýär. Ýurtda-da hemme kişi bilýär şu problemaň barlygyny. We-de hökmän şoňa-da ýeterler. Hökmän şoňa-da ýeterler. Indi gidip bar-a biri-biriňizi öldürmek, özüňi öldürmek gerek däl. Sen eýýäm öz hereketiň bilen eger niýetlenen bolsaň şeýtmäne, git halkyň bähbidi üçin şon ýana gahrymançylykly görkez. Bir holkuň halkyň gahrymanyna döwür. Ýaňy Türkmenistanyň türmesinde Çärjewde iki topar bir-birini Türkiýä ispanatda äkidýärler. Indi siz öz problemaňyzy çözmek üçin hem şony ýanak göreşiň. Şony ýanagam köpeler. Şu bir proses. Öň sesini çykarmaýar, her kim öz problemasyny çekjek bolýar, soň o tada bu tada hat ýazan kişi bolýarlar, soň ä şuny ýanak hereketlere gelýär. Biziňki-de eýýäm şoňa geldi indi. Indi halk şol özüni öldürjek bolýarlar, özüni ýakjak bolýarlar falan aýdar. Men näme üçin biderek haram öleýin? Gaýtam yzyndan gep gürrüň etdirilen. Gideýin şo hal goý ölsem öleýin prezident dworesiň öňünde aýdaýyn problemaň nämeligini. Meň problemam bütin halkyň problemasy. Şeýdibem ölerin, şeýdip halk öň aýaga-da galar. Şon ýalyga mesele kän. Meselem nemede arabskiý rewolýusiýada başlanda nirde? Zatdan başlady. Marakeşden. Bir sany oglan bardy özüni öldürdi. Özüni ýakdy oglan. Bütün halk galdy. Bizde-de şon ýanak bolýar. Şol üçin hökümet äsgermezçilik etmesin, iki sany aktiwist tutany bilen pikir etmesin, meseläni çözdümika diýip. Ýok. Meseläni çözdü. Gaýta beter öjeşdirýär. Halk indi şu mesele eýýäm. Ýetdi ýetmeli derejesine, özüni öldürmegine getirdi, indi özüni öldürmäni bu haramzadalaň soňuna ýetjek bolarlar. Şolam biziň öňümizdäki duran zat. Hökmänam barýar. Şol üçin hem biz daşary ýurtdaky aktiwistler hemmesi diňe bir zadyň üstünde pikir etmeli. Şu haramzadadan dyndyrmaly. Halka aýtmaly zadymyz şu, halk, siz ýeke-de, biz daşary ýurtda sizi goldar, siziň yzyňyzda durar, siziň sesiňiz bolar. Gidiň, çekinmäň. Hemmämiziň pikirimiz şonda bolmaly. Şuny dyndarsak, şu hemme oglanlar baryp ýurduň syýasy durmuşynda öz goşantlaryny goşup bilýärler. Ýurduň ykdysady dolandyryşynda öz goşantlaryny goşup bilýärler. Öz ýurduna arkaýyn gidip gelip bilýärler. Öz baý ýurdunyň baýlygyny öz deň paýlap bilýärler. Daýhanlar öz ýerlerine eýe çykyp bilýärler. Türkmenistanda propiska gürrüň doly aýrylýar. Türkmenistanyň baýlygy bütin studentleň gowy okap, gowy bilim almagyna sarp edilýär. Indiden beýläk hiç bir student, ukypy bar adam men nirden pul alaýyn, nähili wzýatka bereýin falan diýip alada etmez, sebäbi hökümetiň baý baýlygy, ýer astyndaky baýlygy şol okajak adamlaryň hyzmatyna öwrüler. Indi biziň hiç bir watandaşymyz armiýada kösenmez. Armiýa gidip meni urarlar, ýenjerler, pul bermeli bolaryn özüni saklamak üçin. Aý, ýene falan ony etdirtmer. Biziň ýurdumyzda hiç bir garry indem beýläk kösenmez. Öz çagalarynyň girjesine zar bolmaz. Biziň ýurdumyzyň baýlygy şolaň hyzmatynda bolar. Hiç kim öýsüz bolmaz. Biziň ýurdumyzyň baýlygy öý meselesini ýurtda çözmäge ýardam bolar. Biziň ýurdumyzda Bir inwalid adam kösenmez, sebäbi biziň ýurdumyzyň baýlygy şolaň hyzmatynda bolar. Şolara şert döreder özlerini normalny kemsiremäni eje-kakasyna, öz hossarlaryna zar bolmany döwlet üpjünçiligi bilen arkaýyn ýaşap biler ýanak edip bolýar. Şuny biz ähä biziň planymyz. Şuny biz howadan alamzak. Şuny ähä Ýewropaň, ösen döwletleriň tejribesi. Ýurduň baýlygy halka siňmeli. Şonam biz etjek bolýas. Şu zady göz ýetiren adam bir günem durmaly däl, şu hökümet haramzadadan dynmaly, biziň ýurdumyza özümiz eýe çykmaly. Şoňa gerek zadam etmeli zatlar belli. Gahar-gazaply, yzygiderli, agzybir diktatordan dynmaly. Hawa. Muhammet aga, ýaňyja bir temany galdyrdyňyz, gowy tema. Sebäbi men köp watandaşlar bilen gürleşýän günde. Dünýäň her künjeginden jaňlaşýan, gürleşýän. Ine, dogry belläp geçdiňiz. Özüňi gidip aeroportyň tualedinde wenalaryňy kesip öldürmän, gaýtyp prezident apparadynyň öňüne baryp, bütin dünýä görer ýaly onam wideo alyp, derrew wideony mass media taşlap, özüňi görkezer ýaly sen prezidentden, ýagny milli liderden talap edýäň, öz problemaňy çözmäne we adalatsyz adalatsyz edilen işleri adalatly çözmäni. Onuň üçin ölmek gerek ýok, geregi ýok, ölmeli däl. Onuň üçin seni türmä-de akitmediler, gaýdyp onuň üçin ýaşamaly. Şony etdirmek üçin, şony etmek üçin, sebäbi şol problema diňe sende däl, hemmelerde şo problema. Çinowniklarda-da şo problema, Ýönekeý halkda-da şo problema, çopanda-da şo problema, hemmesinde, daşary ýurtda-da şo problema, sebäbi men köp adamlar bilen gürleşýän. Görgüler işläp-işläp, gizlenip, gezip, strese düşüp, özlerini kast etjek bolýarlar. Bolmaz ol. Nädogry ýol. Özüňi hiç bir ýagdaýda kast etmeli däl. Bize her bir türkmenistanyň jany gyzyldan gymmat. Ol prezident üçin, ol neme, milli lider üçin ol adam sany gerek däl. Olar baýlyklar gerek. Ýöne biz üçin, Türkmenistanyň geljegi üçin gaty gymmat. Bir adam bütin ýaňky Türkmenistany ösdürip bilýär, ýekeje adam. Şonuň üçin kim bilýär, ertir alym bolar, ertir ýa bir zat oýlap tapar, ýa bir zat eder, Türkmenistany ýaňky depginli öňe äkider ýaly. Bilemzok. Şonuň üçin özüňize kast etmäň. Şoňa derek gidip göni hiç kime aýtman prezident nemäň öňüne çykyňda wideo alyň derrew men prezidente ýüzlenýän ine şul şul meseleler çözülmedi şeýle şeýle etmedi men sizden adalata garaşýan adalatly meselämi çözer ýaly diýip haýyş ediň. Onuň üçin basanoklar onuň üçin alyp gidenoklar onuň üçin öldürenoklar. Sen Seniň prezidentiň, seniň milli lideriň, sen oňa ýüzlenýäň. Onam derrew mass media goýmaly. Şo ýerde mass media goýmaly. Şol ýaly etmeli. Eger şu ýere barybilmeseň, ýol ýapyk bolsa, islendik köçede et. Öz oturan obaňda et. Telewizoryň gapdalynda et. Öz ýaňky howlyňda et obada. Tapawudy ýok oň indi. Mass media ugrat. Gelselerem düşündir. Men şeýtdiler, şeýtdiler, men özüme kast etmelimi? Maşgalamy öldürmelimi? Ýa kimi öldürmeli? Men şu zatlary islemänsoň ine ýüzlenýän. Başga ýagdaý ýok ýüzlener ýaly. Iň soňky ýaňky derweze ýüzlener ýaly iň soňky gapy ine prezident bilen milli lider. Ikisem bir adam. Ine men ýüzlenýän diýip aýdyň şony. Onsoňam hemme ýetmezçikler, adalatsyzlyklary wideo alyň, audio alyň, özüňiz aýdyň mass mediany dolduryň. Onda bi düzgünçikler peseler. Onda prezidentem milli liderem reaksiýa bermeli bor, gorkarlar olar. Halk galkyp başlady diýip. Onda korrupsionerlerem gorkar. Siz ony edeňzok, aýdaňzok, imsim öz içiňize alýaňyz, stres alyp özüňiz kast edýäňiz, ölýäňiz, rak bolýaňyz, kesele düşüp, ýitip bolup gidýäňiz. Ol bir ýol däl. Ol gaty nädogry ýol. Şonuň üçin hemme bir adam bir ýerde bir düwünçik eşitse, wideosyny, suratyny ýaňky daşary ýurda ibermeli, TikToka goýmaly, bir ýere goýmaly, şony çykarmaly Türkmenistanyň içinden. Türkmenistanyň içinde hiç bir bidüzgünligiň üsti ýapylgy durmaly däl, açylgy durmaly. Bütin dünýä görer. Biz ony bütin dünýä ýetireris. Arkaýyn bolaýyň. Türkmenistana bütin dünýäň ýaňky guramalary sorag berer, näme üçin ine wideo, ine subutnama, ine diýip aýdarlar. Şondan gorkýar bular. Hemme ýerde demokratiýa döwlet, men şol demokratiýa döwletiň milli lideri, meni halk goýberenok pensiýa, gije gündiz ýalap ýatyr, men rally sürmesem bolanok, halk meni mejbur edýär, beýleki prezident kartinka Serdar Berdimuhamedow, men kartinka bolup şeýle durmasam, kreslany goramasam, halk gije gündiz öýüme gelip maňa azar berýär, sen şuny et diýip. Şeýdip bütin dünýäni alýar. Idiotlar. Başga söz ýok. Şonuň üçin biz akylly bolaly, akylly hereketler gerek. Pikirleniň, mundanam gowy hereketler bar bolsa ediň şony. Kommentariýany ýazyň adamlar, öz pikirleriňizi ýazyň, maslahat beriň, tankyt ediň bizi, aşakda kommentariýada ýazyp bilersiňiz, ýöne sögmäň. Muhammet aga, indi eger jemlesek, ine Bangladeşde öten ýyl bir protestler boldy, olar durdy, soň iýulda başlady, hökümet protestlere ýaňky durmak üçin şol aktiwistleriň aýdanyny edip başlady. Şonda-da protestler gitdi-de, edil iki hepde galman hökümeti gider ýaly etdiler. Bütin sistema üýtgedi. Indi netijelesek, diýmek, bir kiçjik ýaňky topar bilen, bäş-on müň topar bilen Türkmenistanda çalyşmalar edip bolýan ekeni. Hökman hemme döwlediň içindäki adamlar galmaly diýilýän zat ýok. Şony ine bir topar döwletler görkezdi. Ukraina görkezdi, Gruziýa görkezdi, ýaňky Bangladeş görkezdi. Ikinji bir netijelemeli zat, bir halk galyp başlasa muny durzup bolanok. Üçünji bilmeli zat, saý-sebäpden başlaýar. Mümkin biri şol elini kesmän, özüne kast etmän, baryp bir wideojyk ýapýar, ony beýleki adam görüp, höweslenip, guwanyp, olam wideo ýapýar, gidýär, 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 şundanam başlap gidýär, durzup bolmaýar. Diýmek, saý-sebäp şu başlangyçlara üçin saý-sebäp hemme zat bolup biler. Islendik zat bolup biler. Ony kesgitläp bolanok. Şonuň üçin MHM-de şuňa garşy göreşip bilenok. Diýmek, şul geljek çalyşmalara ni MHM, ni polis hiç hili ýaňky täsir edip bilenok, saklap bilenok ony. Diňe bir-birden adamlary öldüräýmeseň başga alaç ýok. Olam ony etmez. Ýa mümkin däl. Diýmek, çalyşmalar hökman suratda gelýär ýakyn wagtda. Diňe biziň halkymyza bir zat gerek. Informasion ýaňky derwezeden çykmaly. Informasiýa Türkmenistanyň içinden çykmaly. Näl çykaryp bilýän bolsaňyz, bidüzgünçilik, biadalatlyk, ýetmezçilik bolsa çykarmaly şo informasiýany. Şondan başlaýar hemme zat. Türkmenistan boýunça bütin dünýä informasiýa dolmaly. Şuňky günde Türkmenistan ýapyk. Youtube bassaň türkmen halky diýseň prezident çykýar. Onuň garyndaşlary çykýar. Ýaňky elini çarpýanlar çykýar, çepekçiler çykýar. Halk ýok. Diýmek, ünsem ýok şoňa. Sebäbi halk hiç zat edenok. Halk özüne üns çekenok. Biz bütin dünýäde özümize ünsümizi çekmeli. Nägilikler, häkimler garaşyp dur, barmaly, aýtmaly, meň çöregim ýok, maşgalamy saklap bilemok, men seň 50 dollaryňa işläp, işläp ölüp giderin, maşgalama ekläp bilmen, sen maňa şu günki günde Türkmenistan 780 dollar, bütin dünýäde türkmen türkmen işgäri aýlyk alýar diýýärmi, ýarsyny beräý 350 dollar maňa töle, maňa sosial kömek et. Töläp bilmeseň, isledik işiňde işläýin, töläp bilmeseň, maňa sosial kömek et. Türkmenistanyň baýlygy satylyp dur, gije-gündiz durman. Şo gelýän pullaryň bir üç prosenti sosial kömek hökmünde halkymyza ýetirmeli. Şuny Gurbanguly Berdimuhamedow etmän, özüne ralli, özüne bolid alýar, özüne bir üç million, dört millionlyk maşyn alýar, sürüp wasmýorka görkezýär. Bir samsyklyk edýär, bir gödek, girrik, bir idiot adam. Basylmaly, türmede oturmaly adam ine wasmýorka görkezýär bize. Ine şul biadalatlygy biz çydamaly däl. Biz adalatlygy goramasak, biziň geljegimiz ýok. Şonuň üçin ýaşlara ýüzlenýän, ýaş studentlere, siz görýäňiz biadalatlygy. Siz indi durmuşa ýetip barýaňyz. Eger şu durmuşyň biadalatlygyny görüp, imsim otursaňyz, onda sizem biziň günümize gelersiňiz, elli-altmyş ýaşyňyza we şo wagty men hereket etmedim, men bütin ömrüm kösendim diýip aýdarsyňyz. Ine size maslahat. Başga bir netijelemäne eger-de pikiriňiz bolsa aýtsaňyz Muhammet aga ine şu Bangladeş rewolýusiýasynyň netijelerini biziň ýaňky Türkmenistana näme ulanyp bolýar, nämesi täsir edip bilýär. Şony bir aýtsaňyz Muhammet aga. Men ýene şol silowiklere ýüzlenjek bolýan. Gözde şu wagt şolaň hemmesi, hemmesi hökümetden kösenýärler. Şola iň zejir çekýänem şola. Men aýdaýyn, ola wagtlaýynça ola mundan gyssap pul alýar pikir etme, hemme puly özlerine girýämka diýip. Ola ýokardakilerine berýär, ondan ýokardakilerine berýär. Sebäbi hökümet olara ýaşar ýaly, dostoýny ýaşar ýaly aýlyk tölänok. Şol üçin islendik syýasy üýtgeşikler Türkmenistanda eger parahatçylygy gorajak bolsa, eger korrupsiýany aýyrjak bolsa, jenaýatkärçiligi Türkmenistanda aýyrjak bolsalar, kanunçylygy ornaşdyrjak bolsalar, hökmän hökümetiň içindäki işleýän birinji silowikler, hökümet strukturasyndaky işleýänler, mugallymlar, bularyň hemmesine aýlyk Şol üçin hem hökümetiň içindäki işleýän adamlaryň hemmesine ýüzlenýän zadym şu. Şu hökümet siziň garşyňyzyň size garşy birinjiden jenaýat edýär. Şol üçin hereket bolanda, başlanda çetde durmaňda aktiw gatnaşyň, garşa hiç bolmaň. Sebäbi ykbalyňyzy o haramzadaň ykbalyna, jenaýatkaryň ykbalyna baglamaň. Siz öz ýurduňyzyň eýesi bolmaly, siz dostoýny ýaşamaly. Şol üçinem şuny berk ýadyňyzda saklaň. Siziň betbagtçylygyňyz ähä şu Berdimuhamede bagly. Şondan dynsa, sizem azat bolýaňyz, sizem dostoýny işläp bilersiňiz, dostoýny aýlyk alyp bilersiňiz, halkyň içinde-de abraý çagalaryň öňünde-de kelläňizi galdyryp gezersiňiz. Şol üçin biz silowiklere aýdýas. Ikinji, Türkmenistanyň halky bir zady bilsin. Eger şu wagt dowam ediberse, şu zat dowam ediberse, hiç kime gowy durmuş Türkmenistanda ýok. Günbe-gün ýagdaý erbetleşýär. Bu bir zat. Ikinjiden, dünýäň häzirki ýagdaýy, indi ýaňy ukrain nemeleri Orsýetiň territoriýasyna çozdular. Kurskini paçti aldylar. Bi uly syýasy üýtgeşikligere durmuş dünýäde getirýär. Putin indi urşy başlany üçin dünýäde birje döwletem Ukraina Orsýetiň ofitsialnyý territoriýasyna geçende birem garşy çykmady. Birem garşy çykmady. Bu nämäni aňlatýar? Putiniň doly dünýäde abraýdan düşenligi. Putiniň döwrüniň gutaranlygy. Hatda Orta Aziýadaky döwletle-de hiç haýsy biri sesini çykaranok Ukraina agressor diýip. Sebäbi Ukrainaň haky bar diýýärler. Putin dünýä normatiwlerini bozdy. Bir özbaşdak halkyň üstüne çozdy. Şol üçin hem. Olaňam haky bar şo zady etmäne diýilýär. Şol üçin ADKB-de şolara kömek etmeýär. Şo sebäpden indi Orta Aziýadaky diktatorlar-da bir zada göz ýetirdiler şu wakadan soň. Putiniň güýji epohasy gutardy. Dünýäde bulaň indi hiç hili diregi ýok. Eger özlerine abraý gazanjak bolsa, öňki ýaly biraz döwlete men şu ýurduň prezidenti diýjek bolsa, ýurduň içinde hökmany ýagdaýda syýasy üýtgeşikleri olar geçirmeli bolarlar. Ýogsa-da indi olar dowam etdirip bilmeýär. Halkam eger şu ýagdaýda islendik hereketi şuňa garşylyk boljak hiç ýerden ýok. Indi Putinem öz güýjüni getirip otap dökülmeýär. Öň Gruziýada bir zat eden bolsa, Ukraina bir zat eden bolsa, bulaşdyran bolsa, indi Türkmenistandaky boljak hereketi ol hiç zat edip bilmeýär. Oň öz problemasy özüne doly ýetik. Indi şondan häzir sypyp bilenok. Näme etjeklerini bilenoklar. Şo sebäpden hem bütin halkymyz bilsin. Biziň birje ýolumyz bar. Olam gahar-gazaply, agzybir köçä çykyp, öz belamyzy öz elimiz bilen çökmekde. Şol üçin hem daşary ýurtdaky hemme aktiwistler, daşary ýurtdaky türkmenistanlylaryň hemmesi size düşünýär ýagdaýyňyza, siziň hereketiňizi goldamaga taýyn. Şuny berk biliň, başladygyňyz Hemmesi siziň yzyňyzda durar. Dünýä jemgyýetçiligem siziň yzyňyzda durar. Dünýä ösen döwletler, demokratik döwletlerde hemme güýji bilen siziň yzyňyzda durýar. Şonuň üçin hem şuny biliň, siz hereket etseňiz, hiç kim sizi ýeke goýmaz. Muhammet aga, şunuň bilen biz efirimizi tamamlalyň. Ine, hormatly watandaşlar, direliş sorag berýär, haçan hereketler başlar? Iki-üç hepdäniň içinde biz gepleşik geçirip ýörüs, iki-üç hepdeläp. Sentýabrda protest gurnajak Türkmenistanda bolýas. Şony demokratik oppozisiýasy bilen gürleşýäs, datasyny, ýagny wagtyny bellemek üçin, nirede nähili geçmek üçin, Nýu-Ýorkda, Türkmenistanda ýa başga şäherlerde geçmelimi, şo zatlary biz neme edýäris. Şu günem ýygnagymyz bar şo boýunça. Şonuň üçin protestler dowam eder sentýabrda. Sentýabrda, oktýabrda, noýabrda biz dowam ederis, biz durmarys. DWT halk hereketi, demokratik oppozisiýa diňe öňe gider. Biz şul zulumy aýyrmaly. Biziň başga ýolumyz ýok. Bizem ýyllap çykyş etjek däl. Biz halka ýüzlenýäs, gollaň bizi, agza boluň, kömek ediň, dil kömek, el kömek, finans kömek, galyň biziň bilen tapawudy ýok. Ýöne Türkmenistanda hemme zatlary düzetmek üçin ýüz müňläp adam gerek, geregi ýok. Ol anyk. Ýöne hemme adamlaryň goldawy gerek. Şonuň üçin Syýasatdan daşda durmaň, hökman goşulyň. Biz öz ykbalymyzy özümiz çözmeli. Hiç kim gelip çözüp bilmez. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz çykyşymyzy gutarýas. Indiki gepleşiklere çenli hoş sag boluň. Eger-de kommentariý ýazsaňyz ýa-da pikiriňizi aýtjak bolsaňyz ýa tankyt etseňiz şu wideonyň aşagynda ýazyp bilersiňiz. Aram-aram biz sorag-jogap diýip wideo çykararys we şo ýerde siziň tankytlaryňyza we siziň maslahatlaryňyza biz ara alyp maslahatlaşarys-da siziň bilen paýlaşarys. Ine Muhammet aga onda näme tamamlalyň çykyşy. Başga soragyňyz bolmasa, başga aýtjak zadyňyz bolmasa şu günlükçe Biz boldy edeli. Onsoň Ukraina Rossiýa urşy boýunça, ýagny Ukrainanyň Rossiýa gireni boýunça bu uly syýasy hadysa, gaty uly täsiri bar bütin dünýä, ylaýta-da Orta Aziýa. Biz muňa aýratyn çykyş ederis. Hoş sag boluň onda, hormatly watandaşlar. Sag bol, sag bol Myrat aga, sag bol watandaşlar, ta indiki duşuşyga çenli. Indiki duşuşyga çenli.